Alo. Gowmaýdy o sen, armada. Bar bol şükür Permanjan gowmadym. Ay gowlaýdy o. Tanadyňmy? Tanadım Perman ibadyň tutup durna aýdy ber. Ay bolý alaýdy o. Mena tanan näsin? Öýtdim. Biz sen bilen çağılykdan bäri klassdaş, boňşy üstüne de sen günnügün aşa men bilen jaňlaşýan, nomruňa menne bellengi dur diňleýän aýdy ber diýen. O neme keşan? O bir sana ara bir. Gowha ma keşan. Çalça gaýda men başga ýol işläp ýör, näme habar? O paralel klassa okuyan o sarıca Nazlı edip bir kız var ha. Hello arkadaşlar diýär ha. Tanıýarmyş onu? O watanyň ady näde? Şu wagt Amerikada okap ýör adam diňenen tanama tutuş Türkmenistan ýaly tanıýa. Sebäbi ol populyarny bloger 300 000-dan gowrak patpisçigi bar TikTokda, Instagramda da 50 000-dan gowrak patpisçigi bolmaly. Oo. Howa diňleýän aýdy ber, aýt çaltyrak ho. Ana. Çok iyi var ha. TikTok ýerňeki. Al kimçilik barmy? Biri sawdan çekke, biri çepden. Al kimçilik barmy? Ne çekem op, ne kap çek.